İlim günüm olmasa, ayım günüm doğmasın deyip, Erken Ses kanalyna Dünya Türkmenleri üçin İl gün adlı özara pikir alşyk gepleşigini taýýarlamaga başladyk. Mundan soň İl günü gyzyklandyrýan meseleler, İl günü bilen baglanyşykly aladalar, İl günüň ýagty geljegi, eşeretli durmuşy bilen baglanyşykly teklipler, bellikler, garaýşlar, maksatnamalar, pikirler hemmesi şu İl günü gepleşigine gün tertibine getiriler. Biziň niýetimiz ilim günüm bolmasa, aýym günüm doğmasyn. Maksadymyz bolsa, İl bilen gelen toýda bayram, ýagny türkmenleriň erkinlik, demokratiýa, ösen medeniýet ýoluna, jebitligine, agzybirligine, alyp barýan tagallalaryna, işlerine koşmak. Tidem gelin, İl günü koşulun. İl günü bilen pikir alşyň. İl günü gollog berin. İl günüň edýän işlerini bütün dünýä jar edin, paýlaşyň. Sizi Erken Ses kanalyna İl günü goşulmaga çagyrýar.